Hormatly watandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 26-njy iýuny hepdeniň şenbe güni. Hoş geldiňiz bizim kanalymyza. Şonky biziň gepleşigimiziň temasy halkymyz duýuş siýasatyny ulananly, ol bizi nirä getirer? Egerde halkymyz siýasata goşulman, öz haklaryny alman, durmuşda duýuş siýasatyny ulansa, ol siýasat bizi nirä getirer? Yazın kommentariyalarda öz pikirlerinizi, bize sizin pikirlerinizi, maslahatlarınızı atyp. Şul tema geçmekak, yani gepleşe geçmekak, men iksan habar sizem okap beresim gelýär. Şul iksan habar şu temanyň yani esasy mazmuny boldy. Şoňa seredip men şu temany ýürüte goýdum, sizin bilen gepleşelim. Ine Telegramdan gelen habar. Türkmenistan ulu bir türme diýär. Bana bir patpiş geldi. Türmeden çıkacak bolsam Türkmenistan'a $10,000 bermeli. Yurtdan çıkacak bolsam onunla da $10,000 bermeli. Ine şonun için Türkmenistan ol bir türme. Sebebi Türkmenistan'ın içinden yaşap, türmeden çıkacak bolsam bu $10,000 bermeli. Türmede oturmasam Türkmenistan'ın daşına çıkacak bolsam $10,000 bermeli. O näil döwlet bolýar? O näil arkadagly döwür bolýar? O näil iki san arkada var. Bir arkada atasy beýleki arkadagy serdar ýani on geljegi. Ne şul adam döwlet dolandyrylmady. Türkmenistanyň mundan meter türme gutdy. Ine men şunu aýtjak bolýan, ine şu biziň patpiçigimizden şunu aýdýar. Türkmenistan doly türme guruldy. Amnistiya ýadyryjak bolsaň ýa-da türmeden çykjak bolsaň $10,000 bermeli bolsa, Türkmenistanyň içinde türmede oturmasaň, kanun bozmasaň, dine daşyna gidip işejek bolsaň ýa-da onuň gardaşyny görjek bolsaň $10,000 berip çykmaly. Hormatly watandaşlar, ine şul esasy argument näçe Türkmenistan türme. Indi ikinji pikirni ýa-da şol adam Adanyň sesini şeytan eşidenle ol gaçýar diýär. Adanyň sesini Gurbangul eşidenle ol gaçmaýar. Diýmek Gurbangul şeytandan uzup geçdi diýär. Добро пожаловать в ад, Türkmenistan filial ada diýär. It gudullasa iýesini dişler, Gurbangul gudullasa halkyny dişler. It gudullasa iýesini dişler, diktatorlar gudullasa halkyny dişler. Ine şu zatlar, şul sözleri, şul pikirlerini ine bizim vatandaşymyz diýär. Pikir etmeň diňe bir adam. Men bir topor maglumatlar, pikirler, teklipler alypdym Türkmenistanyň içinden naşyndan. 99% ine şu reallatlar ýarar. Men ýöne birini misal hökmünde görkezdim. Men öňüm diýip gelýän halkymyz düşünüp başlady. Türkmenistan'ın içinde bolyan dağıttılar. Şulka adam Türkmenistan halkını türmeye salıp inni doğuluğa irtiyenli. Biz şul iki sani özünü onu bilmeyen samsık düğünün siyasata düşünmeyen iki sani kezzaplara durmuşumuzu, ıkbalımızı, vatanımızı, geleceğimizi, çağrının geleceğine inanıp gününden ağrıya giyip bayar. Yine şu dağıtlar halkımız düşünenden sonra şol iksany ataul halkyndan gorkup, halkyny gürleşip bilmän gaçpýarlar. Ine şuraya ýagdaý bolýar. Indi ikinji biziň men muny YouTube'dan aldym. Emre Aydın diýär. Şo ýaly. Burada bul Gurbangul diktator rejimini agzybirlik bilen ýykan soň meniň bir arzum bar. Näme diýip sorasaň aýdyn. Meniň 5-6 san dostlarym sen siýasatdan gurulýan diýip menden ýüze gurdular. Men bolsa olara Türkmenistanyňky edilýän bir kansul aýtsam, olar maňa goşulma diýerler. Biziň edip biljek zadymyz ýok. Ol seniň işiň däl. Ýekije özüň düzetjek ýeriň ýokdur diýerler. Biznesiň ýa-da işiň bilen arkyn gediber diýerler. Meniň bir arzum bar buradaga diktatorun üstünden yeňenden soň şol dostlarymyň adyny tutup olary ýüzlenesim gelýär.
Görýäňizmi? Agbyr bolsak yeňip biljek ekeniňe diýip aýdyp bilsem başga ardygym ýok diýär. Ine şol iki sany materialy, ýa-ni iki sany adamyň teklibini dinläp men şu temany, şu temaň adyna duýguş siýasat diýip goýdum. Ya duýguş strategiýasy. Halk şu duýguş strategiýany ulanyp, halkyň bir uly görmekçiler bölegi siýasatdanam, öz ykbalyndanam, öz watanydanam, öz jemgyýet ýa-ni jemgyýet gurýan halkdanam gyra gaçýarlar. Gyra gaçmak bilen bular diňe gyra gaçanoklar. Beýlek goşunýanlara eşitip, gorkup olara da maslahat berýärler. Bular gorkanoklar. Bular mikirrek bolýarlar. Öýler mikirrek duýjak bolýarlar. Olar pikir edýär, ýok bu zatlar boşlay, pul bolmasa çözüp bolanok. Bu zatlar boş, halk agdyr däl. Öýler birinji bilen agdybirligi ýykýarlar da, ýok halk agdyr däl. Bu halka geregem şol ýene bir zat, bir topar zatlar boş gidýär. Olar öz kellilerini aýlanok, öýlerinden başlamalydygyny. Ine gelin şu zatlary sertip geçelim. Duýguş strategiýasy. Siýasatda şuraya bir anlatma var. Bunu Fransaň vekili Charles Montalembert aýdyp geçdi. Egerde sen siýasata goşulmasaň, onda siýasat sen durmuşyna hükmany goşular. Ünsöň, biz 30 ýyllap siýasata goşulmagy edip, iki diktator, birinji Niýazowdan başlap, özi gymyllap başlady. Türkmen ömür boyu siýasata goşulman öz mellejigi bilen, öz günjagy bilen gezip ýördi. Bu diktator Niýazow, sapartylky diýilýän, pursatdan peýdalanyp, özüniň ýanyna ýallaklary üýşürip, intelligensiýany ýok edip, siýasatçylara garşy, ýa-ni kazetler galdyryp, basyp, öldürüp, ýitirdimmi dip, öz siýasatyny, öz kult diktaturasyny goýan soň, adamlar oýunyny giçirdi. Ine biz şu ýola girdik. İkincisi gelip şu ýoly giňeldi. İki sany ýa-ni maşin geçilen ýoljaga bar bolsa şonu giňelip asfalt goýup gün doglugy urutdy şu ýoly. Ine bolup geçen dagtır. Ne şol sözleri ýa-ni Charles Montalembert'in aýdan sözlerini ýene bir ýerge atlatsam, on kim aýdany has wajyp däl. On esasy şu sözleriň ykdybary bolmagydyr bizim üçin. Dünýäde şeýle bir kanun bar. Haçanla adamlar dok bolsa, bahtly bolsa, hemme zady ba bolsa, haklary ýörek durun bolsa, şol adamlar siýasata köp goşulmaýarlar. Ýöne haçanla adamlaryň haklary az bolsa, garyp ýaşasa, mümkinçilikleri pes bolsa, ýa-ni hemme zady erwet bolsa, geljegi bolmasa, şol adamlar siýasata goşulyp, ýa-ni öz durmuşyny düzeltjek bolup, ýurdam düzelýärler we durmuşdan düzelýärler. Ýöne şu kanuny türkmene ulanyp bolanok. Bizde şu zatlar ters bolýar. Türkmen halky näçe agyr ýaşasa, näçe haklar köp bolsa, şonça ýogrunyň aşagyny gizlenýärdi, ýa-da gizlenmese, gorkman başga bir kyn hatlar edýär. Mysal üçin Warşawa gidýär, bolmadyk ýollardan geçip Warşawa baryp, Ukraina var ya, uruşun bar ýerine, şo ýerde pul galanýar. Ya Türkiýe var ya, ol dokumentsiz kanunlary bolup, zat edip şo ýerde bir kanun ýa-da garadan işläp, nelegal bolup pullar galan öz ýa-ni dogan arnaşlaryna iýerýär. Ol bir gahrymançylyk dogry düşünün. Her kim başara bilmez. Maňa şonu etdiňiň men başara bilmem. Sebäbi men bir kanuny işlesem şöyle bir gün elimden tutmak giderler. Maň kim etsin? Istediň adwokaty ýönsem ol ýa sen näme kelleň ýokmy di? Bir kanuny atlar edenler. Dogry diýär. Bir kanunçylyk etmäni mejbur bolan ýagdaýynda birinji bilen adwokatyň ýanyna barmaly. Ine şu ýaly bir kanun meýdançy öňümde durdy. Men şunun kesip geçmeli. Siz maňa näme maslahat berýän? Näme men şu ýerde kesip geçende özüm gorap bilen. Ine onda olaýlar. Şeýt goranarsyň. Ine men size bir näçe maslahatlar berdim. Haçanla siz nelegal ýagdaýda Türkiýede gelýän bolsaňyz, birinji bilen pasolstva we general konsulluk hat ýazyň, onan poçtaň üstüne geçirip kvitoçyny alyň ýa-ni iýerildi diýip. Kopiýasyny saklaň.
Şoňam ýanky gelmeň şu kopyasyna. İstendik yerde biri size deporda alsa, saklasa, şonu advokata berin, sizi çıkarýar, sebäbi siz ýüzlendiňiz. O sizin günäňizde. Ol ilçihanaň ýolbaşynyň günäsi birinji bilen türmäge gitmeli adam. İkinji bilen genel konsul günäsi şol. Ay, Aşgabat çözmese bolmok. Çözdür Aşgabat, sen probleman. Sen dünýä Türkmenistanyň wekili şo Türkiýede. Sen hökümet çözeýmeli. Ya Rossiýada tapawdy ýok. Sen aýratyn mümkinçiliklerin bar. Sana döwlet prezidentiniň karary bilen ýürütülüşdirilen ýanky dokument berildi. Daşary ýurtda sen Türkmenistanyň ornuny çekmäne. Sen hakyň bar. Ýüzlen ol kezzap Raşit Meredow'a pasport biznesini durdy. Kezzap. Sen şonu etmesen häzir halk bar seni ýabaklak gaýdýar dip aýtma şonu. Ya beýlik onun kezzap bar gurban oly. Ya oňul kezzap bar Serdar. Aýtmaly. Ine sen hat ýazmaly, düşündirmeli. Şu ýagdaýlar kynışyk diýär. Eýýäm 6 adam Türkmenistana garşy iş açdylar Karyatda, adwokatlar bilen. Ine men siziň hemmäňize maslahat berýän, özüňizi gorar ýaly. Birinji hat ýazýaňyz ilçihanaň ýolbaşyna Ankara. İkinji genel konsulluğa hat ýazýaňyz, meniň pasportum dogry, ýitirdim ýa-da men illegal gezýän, men pasportum çalşyň diýip. O çalışar, çalışmaz işiňizden bolmasyn. Ofitsialna iyi verin. Şol dokumentleri alın. Gönü advokatyň ýanyna baryp Türkmen hökümetine karşı kavyat kaldırın. Haçanla siz şu kavyat kaldıran o ýagdaýyňyzda esasy kavyatyn işen pasportlaryňyzy çalışmak bolsa, sizi istenip polisi saklaýsyn. Dogon durdurmaňyz zat diýme, men Türkmenistan döwletiniň kavyaty berdim. Meniň soragym çözülip dur. Şo çözülýänçe siziň meni saklamaň hakyňyz ýok diýseňiz, ol şol kavyatyn kopyasyny alarlar da aýdarlar. Hä, dogry sen häzir kavyat proseduraň içinde şol sorag eger poложительный çözülse, ýani pozitiv, sana pasport berýärler, mesele ýapylýar. Şol sorag negatif çözülse, onu çözülen soň karar çykan soň biz seni ýanky tutsak edip bilýäs diýip, deporta goýup bilýäs diýip aýtdyk. Siz şolary edeniňiz bilenem, siz konstitusiýaň esasyna ädim etdiňiz bolýar. Siz Türkmenistanyň düşmany bolansyz. Türkmenistanyň düşmany Raşit Meredow, Gurbanul we Serdar Berdimuhamedow bolýar. Näçip? Sebäbi ulu kanunlary gödek bozup size pasportlar berenok. Sizi gorkuda saklamak üçin, daşary ýurtda size basyşlar etmek üçin. Ine şonu bilip goýmaly. Siz ağa ak diýmeli, gara gara diýmeli. Haklaryňyzy dünýäde nirde bolsa da goramaly. Kim bolaýar nerti prezident? Tapawdy ýok. Gorap öwrenip saklaryň onu Türkmeniň sesi çykar. Türkmen fiýlanar, Türkmene hormat duýurlar. Beýle kalplar ýaly. Biz gaçyp ýorsa zatdan, gaçmalar etmeýär şonu. Ine şu ýaly biz şul kynçylyklar düýetmeň üstüne dälle, öz saýlaw haklarymyzy almak ýoluna dälle biz gaýtyp gizlenip beýle adamlar goşulma ho diýip aýdýar. 93'te, 94'te, 95'te, 96'te, 97'te, 98'de ýa-ni Niyazow haklarymyzy oglap başlanýanda şeýle bir gurulmalar bar halkyň arasyndan. Ola aýtdy, ýanky özüne inteligensiýa diýen inteligensiýany ýatyryp, inteligensiýanyň rolunu aljak bolan nomenklaturşy korrupsionerler. Ol paralyan, paraxorlar, ministrler, ornmasarlary, şular bize maslahat berýärdi. Biz biznes edýärdik. Nämetseňiz öllür adamlar ýöne siýasata goşulmaly. Ine şonu Niyazow ýanyna görüp siýasata goşulýan adamlara garşy Niyazow hemme güýçlerini taşlanda şonu görüp bizi ýanky betbagçylykdan gorajak bolup aýdýardylar. Bizim aýdýardyk, bizim enatalamadan bize şonu ýaly. Enatalarymyz goşulmaň siýasat. Nämetsen şonu siýasata goşulma. Hemme togumyz bilen ýa kul bolup diýip şeýle aýdýardylar. Men eşitýärdim şol zatdy. Ine şu ýaly hökümet tarapyndan adamlar siýasata goşulmaly ýaly etdiler. Ine şondan biz döwlet näme şonu döwlet ýolbaşçy padşa kanuny bolsun näme şonu etsin biz goşulmaly. Nämiş? Biz bary et biljek zadymyz ýok. Biz ýeke
o döwürler 97'de 98'de tordy. Şondan soň ýa-ni tolkun ýaly gorky gelip dur. Ýöne 2022'de tamam boldy. Gurbanguly gaçdy. Gurbanguly gaçyp prezident wezipetinden, iň uly wezipeden gaçyp Milli Geňeş wezipetine gizlendi. Biz ýeňdik onu. Hakykatdan biz ýeňdik. Öz ogluny Usilenia çağırdy. Öz Samsyk ogluny, öz Samsyk wezipetiniň, ýa-ni alyp barýan wezipetine, Samsyk işlerine öz Samsyk ogluny goýdy. Indi biz diňe şunu ýeňsek, başga iş ýa galmaýar. Soňky finalny görüşmek. Ine şu ýazatdyr bolýar. Türkmenistanda halkymyz hal maddi ýagdaýy, iş şertler we ýagdaýlar has kyn. Muňa etmeden halkymyz siýasata goşulman, belli bir partiýany gollaman, jemgyýet gurulmalaryna goşulman. Şu zatlardan daşaşýarlar. Hemme zat bir adam prezident düzeltmeli diýip agzyna seredip oturýarlar. Şu prezident näme diýse şo. Prezident ruhsat bolmasa bermese bolanok. A sen prezidentiň eger kezap bolsa, sen prezidentiň halka garşy işleýän bolsa, Niýazow ýaly. Niýazow başlady, şular dowam edýär. Eger sen prezidentiň siýasatçylara garşy görüşýän bolsa, a sen hiç wagtdan goşulmasaň, hiç wagtdan öz haklaryny, ýa-ni partiýalar döretmek ýa partiýalara goşulmak, jemgyýet gurumlaryna goşulmak haklaryň hiç wagt ýüze çykmadan. Diýmek, biz näme garaşýar? Biz bir astanowkada durup bir daş ýerden bir ýa-ni Aşgabatdan tejine gelýän awtobusa garaşýar. O hiç wagt gelmedi. Ya Aşgabatdan gaýdan oğul. Şol ýaly egerde prezident demokratik ýolny saýlamasa, partiýalaryň bolmaz, siýasatçylaryň bolmaz, jemgyýet edaralaryň gurumlaryň bolmaz, jemgyýet adamlaryň bolmaz. Diýmek, biz özümiz hereket edip özümiz şu ýolları açaýmasak bize açyp berjek ýok. Adamlar ne mitinge çykdylar, ne manifestasiýalara, ne protestlara, ne de köpçüligiň çäreler gatnaşýarlar. Diňe mejburi ýagdaýda hökümetiň, ýagny Gurbanguly ýa Serdaryň açyş çärelerine gatnaşyp, ýa-ni rejim golýarlar. Gaýtyp bu zatlara goşulman, tersine rejimiň çärelerine mejbur ýagdaýda ay men mejbur boldum, gitmeli boldum diýip gidýärler. Gitmeliler. Men institutdan kowýarlar. Ay hemmesini kowmadylar ha doňja. Bir-ikisini kowýarlar, ýa-ni hemmesini gorkudar ýaly. Molimler hem etmeliler şonu. Yaramok diýmeli. Hana men okuçulum kim alky sen şonu alky. Mena aýtdym, mena yaramok diýip çykmaň şoňy. Barmaň. Gidin spravka alyň molim bolsaňyz. Studentler çykmalyar. Birleşip aýtmaly. Çıkan watana garşy ýa-ni diktatorlyk gollap çykyş bolýar. Özüňizi hormatyňyzy pul esasyna dälle ýa adamyň giyinip ýa-ni arkasyna maddi ýagdaý esasyna dälle, on prinsipi, onuň ýa-ni içindäki dünýä garaşy, onuň içindäki adalatlyk esasyna baha beriň we siýlan hormat goýun. Ol ýaly maddi ýagdaýda adamlara hormat goýsaňyz, olar boş adamlar. Olaryň prinsipi ýok, olaryň ýa-ni watan söýgüsi ýok, adalatlygy ýok içinde. Kimde kim mende pul bar, men adalatly diýip biler, ýalňyş. Öz pullary bilen para berip zat edip çöp bermeseli bilen. Ondan adalatlyk bolmaýar. Ol gaýtyp adalatlygy bozýan sistema girip şu tehnikany, instrumentlary ulun gaýtyp adalatly bolýar döwletde. Ine şonu biz düşünmeli. Ine şu zatlary biz düşündük dursa adamın saýlaw hukugynyň passiwlygynyň köklerini öwrenip başladyk biz. Adamlaryň ýa-ni şul siýasata goşulmaýanlygyny düşünüp biz düşündürüş videolary berip adamlaryň gözlerini açyp başladyk. Pikirlerini baýlaşdyryp başladyk. Egerde biz beýik Fransuz rewolýusiýasyny ýatlasak we beýlik demokratik wakalary ýatlasak, olar 300 ýyl mundan ozal, 200 ýyl mundan ozal, 200 ýyl mundan ozal, 100 ýyl mundan ozal ýoluna başladylar. Elbetde Ýewropada we beýlik döwletlerde, Amerika döwletlerinde
o ýollar berkleşip olar eýen bir derejä bir noktada bardylar. Bilen tek o ýola çykamdy. Ýöne häzir wagt ýaman çalt geçýär. Öň ýadyňyzda bolsa bir mobilni telefon çykanda inniki täze ýa-ni täze tehnologiýa 10 ýyldan 7 ýyldan çykýar. Soň şo 5 ýyla geldi, soň 4 ýyla, 3 ýyla, 2 ýyla inni her ýarym ýyldan ýa-ni çykyp başlady täze telefon görnüşi. Inni her 3 aýdan çykýar. Diýmek, taryhy wagtlar kiçelýär. Inni 3 ýyllap garaşmaly şo ýola barmak üçin. Mysal üçin, eger bir galan ýagdaýymyzda 5 ýyl galman Orta Aziýada hemmelerini otup geçýär. Diňe iqtisadiýatda, diňe demokratiýada, diňe jemgyýet watançy öz ýa-ni halkyň medeni, edebi, asuda tarapyndan däl, hemme tarapdan otup geçýär bu halklary. Biz Ýewropa gün orta ýurduny ýetip olup geçeriz. Diýmek bir rewolusiony zryf edýär. Diýmek 5 ýylda bizim etjek zadymy öňkü wagtlar 50 ýylda etbilýärdi. Şuraya mümkinçilikler bar. Biz şunu unutmalyk. Şuradan gaýtmaly. Türkmenistanda 1991-nji ýyldan başlap diktatorlar adamyň saýlaw hukuklaryny çäklendirip, dalaşar hukuklaryny çäklendirip, halky jemgyýet işlerine diňe diktator öwüp, diňe diktator hyzmat etmekligi talap etdiler. Islenik siýasatçy öň 91-den başlap öz siýasatyny atbarjak bolsa, ol şo rejimi, ýa-ni gollap rejima, ýa-ni öwüp çykyş etmeli. Daşam etmeli, alyň soýuny. 91, 92, 93'te Niyazowdan mundan ýa-ni uly adam, beýik adam ýokdy. Şonu öwüp çykyşlar edip gezip ýördi. Ol häzir ine geldi. Ýewropa gördü, düşündi, ýa-ni pozisiýasyny çalyşdy. Ol gatowda. Ýöne öň ine şo adam şu ýa siýasatçy bolmak üçin şonu mejbur edip, mejbur ýagdaýdam ýa öz pikir çetdimi tapap ýok. Şonu edýärdi. Diýmek, beýlek siýasatçylar açyk, ine men ýaly açyk hakykaty ýüzüne aýtyp bilýän adamlary bular ýa öldürdiler, ýa türmäge saldylar, ýa-da şonu ýitirmekdiler. Bolmady. Şoň üçin biz siýasata 91-den bäri bize garşy görüşüp siýasata goşulmaly ýaly etdiler. Şoň üçin biz inni 2022-nji ýylda 20 ýyl geçen soň inni bir täze seretmeli. Şu zatlara. Hemme siýasat diňe diktator öwmeli, diňe diktatora hyzmat etmeli. Hemme siýasat inni şu ýaly guruldy. Şoň üçin Türkmenistanda ne de güýçli siýasatçylar, ne de güýçli siýasatçylar topury emeli geldi. 30 ýylda bizim bar gazanan adamyň neft gazlary alyp satyp diktatorlar öldüne köşkürdi. Boldy. Başga zat ýok. O gurulan köçeler, ýollar zatdyr. Onu türmek gadagan, o köçelerde ýa-ni jaýlary diňe öýler, paýla öz nimelerini valyuta satýar halka. Tokyo ondan. Halk el ýetiripsiz bolýar halka şol. Haçanla el ýetirlikli. Haçanla halkyň aýlygy şu jaýlary alyp 7 ýylla 10 ýylla şoňa şu jaýlary ýa-ni berip bolsa kreditleri. Onu ol el ýetirikli bolýar. Häzirki aýlygyň bilen $100 aýly alýan bolsam, mysal üçin 60, 70, $100 aýlyk alýan bolsam, onun bir $100,000 bahat baha bolsa, özüň hasap et göreň. Näçe ýyllar gerek şol jaý tülep soňra ýa-ni bergidar bolman özüňi geçirip bolýar. Diýär $60-70 alanda oňdaşyndan $100 alanda, $200 aýly alanda oňdaşyndan maşgalan wa, çağlaryň wa, çağlaryň ýetişip gelýär. Çağı ötünde iň ýa-ni zatratny çykdyjy wagtlarda. Şu 1 ýaşdan çağı ötýär 16 ýaş geldi. Iň ýa-ni eşiklerini almaly, ýa-ni naharna gowy sertmeli wagtlar iň ýa-ni çykdyjyň ul wagtlar şol. 16-17 ýaşyna barana ol işläp bile çykdyjy azalýar. Ýöne eger çağın bolsa eýen bir ýerde kredit alan ýaly çykdyjyň bardy. Şuraya kyndyr. Şoň üçin şol mümkinçilikler ýok bizde. Şoň üçin bular 30 ýyldan ýa-ni 1991-den bäri şu neçeli öz köşklerini, gyzyldan tualetlerini, gyzyldan duşlaryny, samolyotyň içinde men giýip gördüm, Niyazowyň samolyotynyň içinde gyzyldan çaýlan tualet bar.
O duşy gyzyldan edilen ýa duş bar. Men şonda geň gördüm. Bu adam kille zor işleýär. Tuvalet gyzyldan bolsun, ýa myramyň gowusundan bolsun, onu tapagy näme? Ýokmy o gyzyldan gerekmiş. Sebäbi o aýny bir üýtgeçik bolmaz şol adam ýa-ni perişden ýa ýeni bir zat. Sebäbi bulyň agzyny şol. Halka kömek edeýin diýip, öz watanyma, öz ýa-ni Türkmenistanyma bir taryhy zat goýup gideýin, men ýatlar ýaly. Yok işte. Hani kim Türkmen maşyny ýatlıyor? Türkmen maşy diýip aýtmaň o şoňa maskarada adam. Sapar Türkmen. Ýatlaýan ýok. Näme Atatürk ýatlaýarlar? 5 Türkden 3'lü ýatlaýar. Ýöne Sapar Murat Niýazowy dini erwet halyna ýatlaýarlar. Gaty ise bir halkyň içinde bir 100 adam ýatlaýar. Sebäbi oň pohlory açılıp başladı. Adamlar düşünüp başladı. Gide vaka häzir demokratiya geçilmedi. Hemme eden zatlaryň hakykaty bilen tutnamasyny goýulan ýagdaýynda şoňlara mazarda çeli ýykgaýdalar adamlar. Şu düşünen o hakykat açylýar. Şoň üçin men Gurbangula we Serdara ýene görek bildirýär. Kezzaplar, watan düşmanlary, pikir etmeň syparsyňyz diýip. Hakykatlar açylyp gidip otur günne. Biz açýak ony. Biz öldürsemiz başgalar açar. Hükman açılýar hakykatlar. Gitjek ýeriňiz ýokdur. O gizliň adamlar öldürip ýörseňiz, gezip ýörseňiz, açylýar şu zatlar. Ýolbaşymy? Döwletiň ýolbaşysymy sen? Onunla sen döwletiň ýolbaşysynyň ýöýte borçlary bar, şondan çykmaly. Haklary bar, şondan çykmaly. Onu sireden onu ýa-ni döwlet işgär diýip özüňizi döwlet işgär hükmüne sereden ol. Siz özüňizi men şu döwletiň hojaýyny padşahy hükmüne serdiýär. Ine şoň üçin siz aklyňyzy düzeltmeli azajyk. Bu döwlet wezipesi. Sen padşa däl. Döwlet wezipesini sen bir gün tapşyrarsyň, şonu torok ýydyk ediler. Näme etdiň, näme etmediň, näme şunu etdiň, näme bunu etmediň. Näme şunu hiç şert bolmasa da şonu etdiň diýip, näme kanunu bozdun diýip sorag ediler. Basylar bu. Hemme zatlaryny ýygnap alarlar da konfiskasiýa ederler. Dogumlaryna şu tohumlaryna çeldi. Berdimuhammedowlaryň tohumy, Berdimuhammedow familiýasy Türkmenistanyna geljek ýüzünde iň ýigrenç familiýasy bilen iň ýigrenç zat bolar. Utunaňok şu zatlar. Men bir zada gen görýän şu Gurbanyň diýen adam şunça hakykaty eşitip utunman çykyp halky bilen gürleşen bolýar. Utunman baryp mecliste ýa-ni ine men milli lider arkada diýip gürlen bolýar. Beýleki ýallaklarym şu hakykatlary görüp utunman ýene de ýa-ni robot ýaly hormatlanýan gahrman arkadagym diýip ýetipýärler. Şunuň baryny ýygnap bara. İş migrantlar hükmünde bir yer ivermem tane. İşlep, kara dere batıp, şu Türkiye'de halkımız kösenýän ýaly, kara dere batıp, yine şu arkadağı şöhrat, Serdar şöhrat diýip gaýtalap, kirlerinden çıkartmak şu zatlar. Ne şu ýaly? Siýasatçylar haçanla Türkmenistanyň içinde bolmasa, siýasatçylar topory bolmasa, siýasatçylar siýasaty dogry ýöredip, arasynda bäsleşikler edip, hakykat aýdyp, güýçli çykyp öňe, beýleki güýçli gelen oň ýa argumentlaryny ýatyryp, şeýle bäsleşikler edip, tele debatlar gurnamasa, Türkmenistanyň geljegi ýok. Indi görýäňizmi? Siýasatçylaryň wajypdyr. Her döwletde. Siýasatçylar bolmasa, ýol ýok, ýol görkezçi ýok. Siýasatçylar gidip duran ýoly keskitlep, analiz edip, ykdysadçylar bilen, maliýa hünärmendler bilen hemme zat keskitlep hakykat halka ýetirip, hökümetiň berýän maglumatlaryna garşy däl, gatlaryna alternativ maglumatlar berip, halkyň dünýä garaşyny açýarlar. Ine şu siýasatçylaryň işi. Olum ýatyrly. Şoň üçin bizde siýasatçylar bolmaly. Bizde siýasatçy her bir adam bolmaly. Pikir etmeň aý siýasatçy agzyndan geleni aýdýar. Ýok. Agzyndan geleni aýdýan amma
Hıdyrov ýaly diýen zatlaryny düşünmeýär. Olurma? Olur bolmaly. Şoň üçin adamlar seredenne muň diýen zatlaryny, muň diýen zatlaryny diňläp hakykat tapmany öwrenmeli. Käbirler diýär, "Murad abi, bize ýadymyzdan çykdy. Ýa-ni biz killeýärimiz şaşdy. Bular bir zat diýär, bulun bir zat diýär, bulun bir zat diýär, bulun bir zat diýär. Killeýärimiz şaşdypdy" diýär. Men size bir soru bereyim. Haçan sen siýasatçyny görüp bir zat öwrenýärmi? Ýok. Din gıýbat güýçli bolsa, onu sirtmeň merekkä. Wagtyňyzy ýitirme. Siýasatçy size hükman, hakyky maglumatlar berýär. 1. İkinci, sizin dünýä garaşyňyzy giňledýär. Üçüncü, size kanunları düşündürüp, size kanun ýoluny görkezýär. Dördüncü, şu zatlar jemläp, şuňky Türkmenistanda bolup geçen zatlar deňeşdirip, size ýoluň anyk, ýa-ni guruljak ýoluň, anyk ýoluň şertlerini, instrumentlerini we maksatlaryny düşündirýär. Bu uly bir mesele. Ine şuro ýaly siýasatçy her kim bolmaly. Şoň üçin lütfen ýöne çykyş edip gurulýanma, tanqid edip gören, şu gün Gurbanow tanqid edýär, ertir rejim tanqid edýär, ertir aktivistler satýar, öz çykyşynda Hıdyrov ýaly. Olu ýaly adama wagty bitirmeliler. Elbetde o sizin isleňiz, sizin wagtyňyzy ýitip bilersiňiz, gurulmy ýok. Ýöne ösçek bolsaňyz, haýsy bir siýasatçy sizi östürýän bolsa, ýapyşma şondan. Ya ulu ýaly siýasatçy köpler bizde. Inni biz şu zatları düşünüp, inni bir galyp başladyk, inni bir düşünüp başladyk. Siýasatçylar ösüp başlady, sizem ösmeli. Sebäbi geljek Türkmenistanda güýçli siýasatçylar bolmaly. Parlamentde, meclisde, milli geňeşde, ol prezident ýa halk geňeşiniň ýa meclisiň ýolbaşçy şeýle diýip han tesbiriň hemmesi galdyryp otursa o robotizatsiýa. Näme gerek bol? Meclis ýa-ni. O bir adam şu barany bilen barmany bilen şol ses bolýan bolsa, meclisiň özü gelmeli, özü gol çekip karar çykarmaly. Näme gerek bol? Bizde beýerdeş. Mesele goýulýarmy? Şunu unutdyňyz, ne muny unutdyňyz, muny gödüňizde tutmaly diýip aýtmaly. Ine dewletiň ýygnaklaryny näme edýär? Inanyň men bir maksatnama ýa-da bir teklip etsem, bir topar zatlar çykýar, men gözüm öňünde, ýa-ni gözümden almadyk zatlaryny matlatlaşyp zat edip, şoňa ýa-ni kontrargument tapyp, ýa şoňa çäre tapyp, ýa şeýle pişnýär. Bolmasa ösüş ýok. Beýerde näme bolup geçýär Türkmenistanda? Ösüşe aňyrda dursun. Hemme zat diňe bir adam üçin ýallaklap, işinden gitmedi ýaly, ýa şo wezipede şular ummasyz baýlyk gazanýar, ummasyz ýa paraholuk edýärler we baýaşýarlar. Şoň üçin işlerler bular. O halkyň aladasy ýa hakykat bulary hiç ýa gyzyklanmaýar. Şoň üçin bize siýasatçylar gerek, siýasata goşulmaly. Siz özüňiz mysal üçin şu gün guruluşda işläp ýörsiňiz. Moskwada, Türkiýede bir zawodda tapawly. Mümkin siz geljekde iň güýçli siýasatçysyňyz. Biz bilemok. Şoň üçin siýasata hemmemiz goşulmaly. Siýasata goşulyp, daş döwrümizde bolup geçýän zatlary analiz edip, biz ýa-ni baha bermeli. Onu bizim ruhlarymyza mesýär, bizim filosofiýamyza mesýär, bizim siýasy derejemize mesýär, dünýä garaşymyza mesýär. Diňe fizik taýdan ýa maddi taýdan biz ötendok, biz hemme taraply mesýär. Şoň üçin gaty wajyp. Ünsörüm, men sen bir mysal getireyim. Siz bir murgap etrawynyň bir arçynlygyna daýhan. Sizin 5 tane çağınız var. 5 tane çağınız var, şular ertiden akşama çelli size kömek edýärler. İki meydanlarynda. Hem okuýarlar. Okuwdy Türkmenistanda uluýar bilim alyp bolanok, maksimal aldygyça alýarlar, ýene gelip size kömek edýärler. Şu bilenem günler geçip gidýär. Ol bir maşgala. Muny gatdaly goýarlar. Başga bir maşgala, soraýarlar. 5 çağazy ekrançylyk edýär, çağalar 5 tane mekdepde okuýar. Indi ünsörüm. 6-njy wagtym, ýa 6-njy wagtym, ýa 6-njy gün ýa bagdym, aýda 1-2 gezek. O daky ýazyjyny ýa üňe giden adamy
siyasi tarapdan ýa-da edebi tarapdan öýüne getirip, ýöne çaý içip gurrunlar etse çağlarynam gapdalyna otursa, şolary dinletse, egerde muzykant bolsa, gowy muzykant çalyp bilýän bolsa, şolary dinletse, bir gün muzykanty getirýär. Bir gün çalışmany hükmen nahar bermeliler. Bir gün siýasatçyny getir. Bir gün medeniýet tarapdan üsün adamy getir. Bir gün şahyr getir. Bir gün ýa-ni ýazyjyny getir. Ine şu maşgalat edin. Bir ýylda şular ruh taýdan, filosofiýa taýdan, içiniň baýlygy, dünýä garaşy taýdan gaty öskürýär. Ine bu maşgalat edin. Şundan robotlar dörýär. Diňe zähmetkeş adamlar dörýär. Ine şol iki maşgalat ýarşanda ýa-da jemgyýetde şu maşgaladan müesse peýda bolar jemgyýete adamlar. Mundan diňe bolar öz işlerini çöderler, öz bähbedini işler, şoň bilen tamam bolar. Ine tapawdy. Bizim şäherde ösenle öý mihman gelende ýazyjy ýa-da şahyr gelende dinleýär oturup. Köçede oýnamany gaty görýär. Top oýnaýardyk dedi. Ýöne şu ýa mihman gelende dinleýärdik ýa-da oturýardyk. Ya teatra gidýärdik. Mono nepese ya beýlik teatrlara gidip dinleýärdik. O tüz wady teatr ýylyny zritilen ýa-ni orsa adamlar. Onu diýerdik, dinleýärdik, östürýärdik bilimlerini. Şu ýaly sizi östürjek ýok Türkmenistanda. Ol Gözel Şaguliýewa ýaly, Akşsapar ýaly bir topar ýallaklary getirseňiz, o ýerde ösüş ýok. O ýerde diňe arkadagy şöhrat, ýa-ni sen ölseň bizem öljek. Bir bolmajak zat. Ol ösüşde, o medeniýetde, o ýallakçylyk, hakyky medeniýet, hakyky hilli informasiýany siz çağrıňyza ýetirmeli. Egerde siz öz wagtyňyzda alyp bilmedik bolsaňyz, indi çağrı ýetirmeli şunu. Şoň üçin biz ösmeli. Men her wagt aýmaýdym. Niýede ýaşaýdyn, Amerikada ýaşa, östürmeli çağrı, sen ösmeli. Sen Türkmenistanyň Murgaw etrawynyň owajygynda ýaşaý, östürmeli. Şo ýerdäki, daş döwründäki ýazyjylar, şahyrlar bollap, baryp dinläp, öýe gelmese çağıňy alyp baryp çağrışyp gaýtmaly. Ösmeli. Başgalaçy ýok. Şoň üçin Türkmenistanyň niçinden ne daşynda güýçli siýasatçylar ýok, güýçli ýazyjylar ýok, güýçli şahyrlar ýok. Bolsa da gizlergi biz bilemzok. Biz şuny ýa-ni bilmeli. Hormatly başlan. Siýasatçylar bolan ýerinde uly gyzykly gepleşikler bol. Konstruktiwny ýa-ni bähsleşikler. Olar size diňe Türkmenistanyň içini ýagdaýyny näle, beýlik döwletlerde kanunlar näme kabul edilýär, jemgyýet näme ýöse, bir topar zatlary düşünýärler. Şoň üçin siýasatçylar jemgyýetde olaň esasy rolu bardyr. Uly rol bardyr, şonu ýitirmeliler. Şu siýasatçylar Türkmenistanyň jemgyýetini, Türkmenistanyň halkynyň aň bilimini durmuşda östürýän adamlar. Beýleki ýa-ni intelligensiýa bilen diňlikde. Şoň üçin şoňky günde Türkmenistanda 30 ýyllap siýasatçylar ýok edildi. Bir de şeýle bir siýasatçylar gerek. Şu ýaly bir ýa-ni adamlar gyzyl gerek bolşýaly bizim jemgyýetimizde siýasatçylar gerek. Siýasatçylar bolsa diktatura gitmeýär. Hiç wagtda. Hakyky siýasatçylar bolsa. Näçe köp bolsa, şonça döwlet berk bolar. Şonça döwlet diktatura ýykylmaz. Şonça döwlet bir adam üçin işlemez de halk üçin işler. Ine şoň üçin men her wagt aýdýan, her wagt saýlawlar. Özem 7 ýylda bir gerek däl. Her 5 ýyldan prezident, her 5 ýyldan mejlis we milli geneş galanlary her 2,5 ýylda täze saýlawlar. Bolupdymy. Her gedek saýlap seçip gowusyna oýmaly. O bir ýeri alyp, o WDP'ni ömürlük edip Türkmenistany hususy milligine döndürip, ol durmuş däl, ol ýol däl, ol döwlet däl. Şu zatlardan biz gitmeli. Türkmenistan'dan avtoritar rejim
halkymyz saýlaw hukugyny çäklendirip, raýatdan partiýalara we jemgyýet gurmalara goşulmak hukugyny çäklendirip, köpçüliklerin habar beriş terişlerini çäklendirip, raýatlaryň referenduma gatnaşmak hukugyny çäklendirip, yerli saýlawlary çäklendirip, şonuň hemmeti geljekde biz azat döwlet we adalet döwletde ýaşap bilmejegimizi suwd edýär. Bu bolsa katastrofa. Ine şol katastrofada biz ýaşaýar. Muňa garamazdan türkmen raýatlary şol katastrofany görmän, mundan ömmetde şu katastrofik ýagdaýlary güýçlendirýärler. Nähili? Sen goşulma syýasata. Ýok, bular diňleme, bular sen kelläň neme dip, bular seni wara agyr ýagdaýa salarlar. Işe gidip işle, biznes et diýip ine şu ýaly düýüş strategiýasyny halkymyň içindäki bir topar adam geçip jemgyýetden gyra gaçyp Türkmenistana diňe robot ýaly, diňe işlemek üçin dogulup ölüp gitýär. Onun durmuşy olmaz. Durmuşun gyzygam ýok. Durmuşun gyzygy diňe maşynyna jaýda we iýmek içmekde däldir. Durmuşun gyzygy hemme zatda. Hemme zatda. Näçe şol uğurlaryň, ýa-ni ýagdaýlaryň, dünýä garaýşynyň şertleri näçe uly bolsa, şonça sen durmuşun baý ýaşap geçýär. Şonça sen durmuşun gyzykly bolýandyr. Ine dedim Fransa matalçy. Men size haýsyn okuda şular üstü diýip düşündirmem bilemok. Şeýle bir uly. Ine matalçy men oturýan şäherimde salsa diýip bir tanzyň görnüşi. Tango, salsa, bachata, bir topar var. Diňe salsany alyp görseň, 30 hili görnüşli klublar var. Stilli. Mysalçy men aikido ýapan, aikidoň görnüş stilleri on çonam mümkin. Ya karate alsaň ýa-da ya güreş alsaň, on stilleri şeýle bir köp sen ýa-ni isýanyny saýlap bilýän. Sen bir-birden şo klublar bir ýyla gatnaňda da ömrüň ýetmeýär. Şol ýaly ýa-ni baý informasiýa, köp informasiýa. Isýanyny saýlap bolýar. Ondan ine men dün bir fabrik etdim. Bio diýeni ýa-ni hemme zat himikasy edilen haritlar, otlar zatlardan bular upakovka edýärler. Şo ýerde invalidler üçin şo zawod. Muny uly güýçli firmalar, ýa-ni öňüden firmalar, bio çykarýan firmalar, kosmetik firmalar daşarutdan şol bio otlar getirip şolary, ýa-ni invalidlere upakovka ettirip şolary aýlyp türýärler. Men şo ýer aýlyp gördüm, şo ýerde bir kör adam, hakyky kör. Upakovka edip durany göremde öz içinden aýtdym özüme. Bular gahrymanlar. Biriniň eli ýok, ol bir zat edýär. Biriniň ýa-ni motorikasy işlänok, ol bir zat, biriniň gözi görenok. Şular harit çykarýar. Upakovkany şeýle bir gowy çykarýar, üstüne dikmem ýipjagalyna goýup, şeýle bir ýa-ni intellektualny ideýalar bolýan agdmaşdy. Biz o zatlar ýok, bizde görgül invalidler kösenip diň hökümetden pasol edilip ýaly. Olar iş yerleri, olar ýa-ni amatly iş yerleri, kondisionerli, arkyny işe gelip, birenip saat diňläp, birine kömek olar ýaly işleri dürüst bilen o. Ol urna bilen. Ine şularyň çykarýan zatlaryny unutmaýan. Biokop diýilýär da şularyň çykarýan ýa-ni haritlaryny mazyna goýulanyny küçük reklama etdi. Ine şular invalidler açýar diýse, hemmeler şonu aljak bolýar. Näme şonu invalidler çykardy. Men pulum bilen şolara kömek edeyim diýip, ýa-ni şol haritlar alýan. Beýleki guramalar şolara sponsor hökmünde hem kömek edýär, hem şolara ýa-ni şu jemgyýetiň iň ejid bölegini ýa-ni jemgyýet galdyrýar. Hökümetiň işem ýok. Şol guramaň 400 san filial bar eken Fransada. 91 ýyl mundan ozal gurulupdyr. 4 san invalid şonu gurnapdyr. Şuň kunna 220 000 işgäri bar we
400 sany şuraya uly zawodlar bar. Uyanmy? Jemgyýetiň ösüşi. Bize jemgyýete aňarda dursun. Gorkup, goşulman gaçyp ýör. Goşulan ýagdaýyňyzda siz özüňiz ýaly adamlar tapyp, birleşip, gürleşip bir topar meseleleri hökümetsiz çözülýär. Doğru düşünün. Hökümete merakka. Birleşip hökümete teklip berýän şonu ýerine ýetirin diýip, hökümet size karar çykarmaly. Hökümet size mümkinçilikler döretmek için şertler döretip karar çykarmaly. Şunu şeýtmeli. Siz şu kararı ulun, ýani araňyzda jemgyýet guruma gurup özüňizi üstünmeli. Şu zatlar bolmaz. Men öňe aýtyp gelýän. Türkmenistanyň konstitusiýasyny işletmek üçin diňe bir organ bar. Onu men aýdamok. Şu nemede kommentariyada biri akıllı vatandaşymyz ýazdy. Diňe halkdyr. Soň men köp görsem doğrudan şol ýani dogry aýtdy şonu. Doğrudan şol şeýle. Onu prokuraturda işletmedi. Onu polisler işletmedi. Onu MHM'de işletmedi. Prezidentlere gaýtyp onu bolarlar. Ýani paraxor ministrlere gaýtyp bolarlar. Onun aşaklarına gürülmem edemok. Diýmek, şu kanun kime gerek? Halka gerek. Konstitusiýa kime gerek? Halka gerek. Özüni gorumak üçin, haklaryny ýani almak üçin. Diýmek, ýene-de halk şolary işledämese, biz eger imsim oturup, goşulman gyrada otursak, bular diňe bozmak bilen. Ine tüweleme, biz gahrymanyşyp barýar, soňky 1 ýylda, 1,5 ýylda halkymy öz haklaryny gorap başlady, öz nägerliklerini aýdyp başlady. Türkmenistan ýükläp başlady. İçi daşy. Inni öňki ýaly çynownikler gürleşmän, general çolup, sizin pullaryňyzy talap, parany size bermän mejbur edip inni gorkýarlar. Inni öz wezipelerini gorkýarlar. Hakykat bolup başlady. Şonuň üçin ýene-de biz düýgüç strategiýamyzy saklap dursak, hiç geri ütkeşiklik bolmaz. Şol ölüp galarsyň sen Moskwada, Omskda, Saratowda, Kazanda işläp ölüp galarsyň. Sen gutararsyň okumy. Türkmenistana bararsyň, hiç zat ýok, seň diplomaň hiç zat ýok. Diňe paraxorluk. Paraxorlugyň Türkmenistanyň pulunyň meşhur çäkli. Halka dökülýän. Şu wezipelerim çäkli. Sana wezipe etmedi, gaýdarsyň orsyada işläriň ýatdy. Sebebi gerek wagty goşulmadyň, gerek wagty aktiv bolmadyň, gerek wagty ýanyňdakylara düşündirip bilinişmediň. Ine şol netijeler şol. Siýasatçylar döremedi. Gowy siýasatçylar döräne tanımaly, gollamaly, kömek etmeli. Şunu men Farhat bilen ulaşdym. Men Farhada şeýle sözler diýdim. Farhat, men günüm gül ýaly. Egerde siýasatçylar çykyp görüşen bolan bolsa, gowy. Men biznesde şolara kömek edip gatyrly oturdum. Şular bolmasaň, Türkmenistanyň anaja ters gördüm, şular bara. Türkmenistan ýykylýar häzir. Şonu göz öňüne görüp, şondan gorkup öňe çykdym. Bolmasa men başda siýasatçy dälim. Siýasatçy bolmany mejbur boldum. Biz çykmasak çykýan ýok. Öňküler çykýar, başa bilen o. Mejbur boldum. Farhadam ýadymda şundan bir ýyl mundan imoda ulaşýardyk şuňla. Ýadymda diskusiýa edýärdi. Men ýüzümi gökejek aýntak Murad aga zat diýärdi. Soňra ýüzümi gökejdi. Protest gatnaşyp başlady. Protestde günni gurnap başlady. Mejbur boldy çykmany. Bolmasa 10 gün gowdy. Olam bir başlan onu musulkadan tapanyp enatasy. Olam bir gowy maşgalan adam. Şu ýaly biz çykdyk. Biz diňe ýeközüne dälmi? Halkyň içinde. Biz ýaly adam durar. Bizden güýçlem bardyr. Näme çykan o? Sebebi biz düýgüç strategiýany ulanýar. Ay, dogan garnaşlarıma helak bolarlar meniň üçin. Inni o zatlar gutordy, men çykyşlaryma derdim. Prokuratura gorkup başlady, jaýlarymyzy ýakarlar. Häzir polis bizi goraýmasa, bize bizar bolup halkdan. Hemme halkdan talap edýär. Baran ýeriň ýöne skandal. Biznesmenler üýüşüp prokuroru we polis ýolbaşyny çağırıp
Nägeligini bildirýär, gaç gaýtdylar. Öňnäme bolýady? 2-3 ýyl mundan hemmesini gawap, buluň üstüne prokurory entäp, gorkudyp, gıýgyşyp, ýa-ni bulary MHM, polis, prokurator gorkudýar. Inni olar ýaly ýok, tuturdy. Inni bular hakykatdan hem jaýlarynyň, çağlarynyň, maşgalatynyň oda atyljagyny gözleri ýetdi. Inni bular rejimiň ýykyljagyna gözlerini ýetdi. Ondan biz 2020-nji ýylda başlandyda iyul aýynda men birinji çykyşlarymdan soň ýöne habar tutdum Türkmenistandan. Жадан мен Храмов адамлар yığınap üstümizden bilýärdi. Yani hukuk koruyan gurmaları yol başını yığınap üstümizden yeni bir yer çıktı diýip. Inni ünsüverin 2 ýylda bolanda geçen wakalar. Inni olara yitip gitdi. Gurbanoğlu kaçtı işinden. Prezidentliği hep berip kaçtı yine meclisin yol başını bolup kaldy. Serdar koydu, utuldu. Onu yani sağlığını yıktık biz. Günle işletip başladık. Gitarını kıra koydurup yani özünü goramanı ettirdik. Özünü goracak bolup o yerde çıkışıp bar ya, o yerde ot var ya, o yerde bak üçücük var ya, o yerde ılgadıp yağdattık. Bir kere yıkıllan. O seyretti. Şuraya biz gitsek, şuraya beni ahir ülürü, oğlumu usiliyine çağırın, oğlumu oynadı. Onu uturuşda ete ahir oğlunu koymalı. Yöne şonu kaçak yağdayda koymağına noğuttan naşar yığınık geçirip koymağına mezun oldu. Ona biz ettik. Şunun için siyasetçiler sizin yolunuzu açıyor. O siyasetçiler. Yöne siyasetçi deyip bir topar blogger hükmünde hemmeler tanqid edip pokatyanlar. Olur siyasetçiler ve siyasetçinin yanına da oturmalı adamlar. Şunun için düýüş strategiýasyny biz aýyrmaly. Bize gerek gel. Bizden kalmaly. 30 ýyllap düýüş ýaly gezip ýördük bolundy. Inni biz diňe öňe gitmeli. Мне я здравствуйте, Матвей, полностью согласен с вами. Надо восстанавливать детские театры, кукольный театр. У нас построили, но там как-то идти, что-то показывать. У нас нету качества. У нас строят дворцы, у нас строят там театры, я не знаю, школы, но там качества нет. То есть, а толку от этого знания? Это дворец знаний или дворец, или театр, где дают тоже знания. Это меденет уй, где вот культуру повышают. Там должны выступать настоящие артисты, а не эти, которые... У нас какие конкурсы? Прославление президента, прославление века президента, прославление там флага, прославление... Какие-то дурацкие, непонятные, никчемные вещи. Настоящие вещи. О настоящем мы даже не говорим. Поэтому очень печально, и мы должны все восстановить. Поверьте, кто в Туркменистане придет руководителем новым, да, он возьмет на себя самую большую ответственность и самую большую ношу. Почему? Мы не просто упали, мы в минус ушли во всех секторах. Это все надо поднимать. Посмотрите, возьмите в общественной жизни. Если люди не то, что не вмешиваются в политику, не слушают, убегают и другим говорят, не слушайте их, иди работай лучше. Это то, что Бердымухамедов требует. Они исполняют. То есть их сначала надо в ноль привести, а потом развивать. Их сначала надо привести, хотя бы, чтобы они послушали, а потом развивать. То есть они в минусе, в положении, значит, ниже нуля. И вот так во всех секторах. Только сектор нефтегазовой промышленности. Почему? Оттуда реально деньги идут для диктатуры. Вот это они будут развивать. А остальные все сектора мертвые. Сельское хозяйство, автотранспорт, медицина, знания, Госкомстат, экономика, финансы, кредитная политика. Все мертво. Все разрушено. Самое главное, когда ты разрушаешь это как бы систему, но тогда, когда ты разрушил и систему, и специалистов выгнал, и пришли никчемные, это вообще катастрофа. Поэтому мы в катастрофе. Надо все восстанавливать. Кто будет президентом, кто будет в команде президента, я им не завидую.
их будут все проклинать, но они все должны поднять и развивать. Это очень трудный вопрос. Не каждый это сможет сделать, поверьте. Это на самом деле очень трудно. Men sizin soragyňyza gysga-gysga jogap bereyim. Indi çykyşym gutardy. Murat Guram şu diýen zatdan ýurdun içine gelip halkyň öňüne gürle gaýratyň bolsa, siziň hemmäňiz daşa ýurtda gahrman akylly, hak hukugyny talap edýän adamlar näçesi ýanyp otyr türmede häzir. Gatda diýen, halk hukugyny ýanyp duran adam az bolansoň biz türmede. Bizim hemmämiz şonu talap etmeli. Onsoň eger haklaryň üçin seni türmäge basýan bolsalar, onu hak bolup ýara galyp biz şoları azat etmeli. Onunla biz şu kanun bozýan adamlary ýara bilen ýanky aýyrmaly. Sebäbi konstitusiýany egerde bir kamçylyk edip bize garşy hökümetiň repressiwni metodlary ulanýan bolsalar, onu bize garşy görüşýärler, onu bize garşy genosit edýär. Onu biz ýara almaly. Ýara bilen şolary goramaly. O diýmek näme? Elime ýara almaly. Polisler, MHM'ler, harwulunakly eýýäm ýaraly adamlary düşündirmeli, haş etmeli. Olar bizim çağlarymyz, dogunardaşymyz, enatanymyz, dogunlarymyz. Olaryň gepleşip geçirmeli, düşündirmeli, bileşip biz konstitusiýamyzy goramaly. Ine şu ýol dogry. Ol iki adam çykdy, olar bassalar bizim gorkuşup oturmaly. Ölürlerem. Azatlyk ýol şeýle, doganjan, azatlyga çykjak bolsaň, şul hemme döwletler şondan geçdi. Ýerti mümkin menem öldürürler. Elbetde. Sebäbi biz ölümsiz düýetmeli wagty Niýazowyň ýan geleninde 91-93'te ýatdyk, ynandyk. Bizi aladylar. Indi biz 22 ýyl geçirdik-de şul diktatura gowy siňşer hökümede. Indi buları aýyrmasak, güç bilen ýa-da ölüm bilen aýyraýmasak başga ýol ýok. Ünsüreň, öz hukugyny gorayan adam näçe basyrly? Barmak basyp tanap bolýar. Ýöne, bir kanun, bir güne ýagdaýda näçe müňlerçe adam basyrly? Diýmek, adamlar ölüp gelýän ekeni. Öldürüp gelýän ekeni. Biz onu unutup, onu hata alamdyk. Ol 5 tane 10 tane adamy öz haklary üçin güreşenlerini bassalar, ine şondan gorkýar, ýöne müňlerçe adam basalyp ölüp gitdi, onu biz göňüňde tutamdyk. Ol rejimiň haky bar oňa. Ýok, oňa da haky ýok. Ine şu zatlaram durdur ýaly. Ve şu bir kanun öz haklaryny goran adamlary bir güne basanlygyny gorar ýaly bizim hemmemiz çykmaly. Şoň üçin 5 adam, 10 adam basylsa öz haklary üçin durup ine bizi öldürýärler diýip oturmalar, bizi öldürüp gelýärler. 5-10 adam däl, müňlerçe. Ine şu rejimiň esasynda men size analitik hata plat berdim, men çykyşyma terdim. Aýda minimum 150 adam ölýär. Hani öz haklaryny gorap 100 adam, 150 adam öldürilýär ýok. Öz haklaryny gorayan Gatryce Türkmenistan boýunça 5 adam basylýandyr. Ýylda näçe bolýar? 60 adam. Boldy. Günne, ýa aýda 150 adam ölýär. Ýylda diýmedim diýenden 1800 adam ölýär. Indi ýylda 60 adam haklaryny gorap basylýan bolsa we ölmän türmede oturulmasa ve 1800 adam diňe haklary bozulup, hemme zat bozulup, ýat ýerlerde ölüp galýan bolsa, onu bizim etjek jertwany ýanky şol kötünjimiz şuňky bolýan zatlardan has bir. Biz öňe çykmaly. Bolmasa her aýda 150 adam şu rejime bagly ölüp gitýär. Şu zatlar biz düşünmeli. Salamradaga ilki bilen mugallimler zäherliýe çağlandy. Kim pullu bolsa şoň çağlaryndan hoplaýarlar. Gat dogry. Mugallimlerden başlamaly. Men mugallimler üçin aýryty ýyldanşydan ýöne ine häzir aýtyp biljek. Hormatly mugallimler. Siz adamlara bilim bermeli. Bilim bereninde hemme okuwçylar deň bolmaly. Şolaryň içinde iň ukyplaryna saýlap olur, aýryty ösdürmeli.
ol aýratyn üstürmeli ýene beýlikliň, ýani kemsitmän beýliklere de bilim bermeli. Oň daşyndan bular aýratyn üstürmeli. Siz Türkmenistanyň geljek jemgyýet adamlaryny, geljek adamlaryny taýýanlar. Atwajyp mesele. Şu neçeli sizi falsifikasiýa, bizim seslerimizi ogurlamak üçin ulandylar. Sizi Türkmenistanyň kezzap, paraxor prezidentlerini övmäne, çärelerine gatnaşmagyna, halkymyzyň ýa çağıjyklar çykarmagyny mejbur etdiler. Siz şonu dol boyuna alyp, gaýtyp çağlaryň enatalaryna, çağlara, studentlara batyş edip çykardylar. Siz rejimi esasy bolýan siz. MHM, polis we molimler. Esasy. Hakikat. Çäherlere çykmasaňyz, şoň çäherler hem ýok. Öwünür ýa zatlar hem ýok. O açýan zatlary özi guranok ony. Onu ýene bizim pullarymyzy, tebik balyklyklarymyzy ulanyp, gerek ýere sarp edip, o çäherleri hem açmak üçin sizi ýanky gysyp çağırdyp sizi etdirýär. Diýmek siz rejimiň bir instrumenti bolýan. Siz şu zatlary menden gowulýan we düýükli kelleňizi özgeşdir edip şu zatlary ýatyrmaly. Sizi ýaman köp ulanýarlar rejim öz ýanky çäherlerini geçirmek üçin. Polis da sizi dejursa etdirýär muhtar. Hepde de bir gerek. Nowatdan naşary ýanky siz oňa borjuňyz hem ýok, hakyňyz hem ýok. Oňa tülünen ogam maşynyňyz bilen gidip şo ýerde işläp, benziniňizi ýakyp, ýanky operamasyon maçynyň bilen aýlanyp nimeler tutýar. Siziň işiňiz nerede? Näçe siz şol ýaly öz haklaryňyzy goramak. Siz birinji molimden başlamaly haklaryňyzy goramak. Yine başka bir ýerde Saran burada başla biz näme etmeli Türk'tü tutup urup ağaç saklap adam yerine koyanok gynap Hudaý saklasın. Müň adam bar günü siz orusy çocuğu diýer hiç kim sesini çıkarıp bilenok dubin kalap biler. Men sonra düşünmedim ýöne men düşünşüme göre sizi tutup urýarlar, sizi ýanky helak edýärler. Kim polis bolsa, olary prokuratura tapşyryň. Türkmen prokuraturasy. Egerde başga adamlar bolsa, olar prokuratura tapşyryň. Men size birinji aýdýan, her wagt birinjiden etmeli işiňiz, siz özüňiň statusuňyzy legal edin. O näme legal edip bolýar? Pasportyň bar ýok, ýitirdiň tapagy ýok. Siz pasolstva, konsulstva aýratyn hatlar ýazyp iýberýäňiz ve şo hatlaryň kopýalaryny özüňiz saklaýan. Edir 20 ýyl garaşyp, göni şonu jemläp prokuraturaya berýän. Türkmen prokuraturasyna bir, ikinji Daşary işler ministrliğine, üçüncü Erdoganyň kanseliýaryna. Maňa kömek edin, ine men näçe wagtdan bäri ýülenip gelýän Türkmen pasolstwasyna, Türkmen konsullugyna ne pasportymy çalşýarlar, ne de meni legal edýärler, ne de meni öýme berýärler. Kömek edin diýip ýazsaňyz, şu dokumentlary adwokata berip goýun. Meni birden bir ýerde tutsalar, men size jana diýen bolýyn, göni gelip meni boşadyň diýim, göni gelip boşadylar. Siz legal. Siz nelegal bolmajak bolup, öz proseduraňyzy, öz ýani demarşyňyzy etdiňiz. Sizde günah ýok şol. Şu zatlary etseňiz sizde günah ýok. Siz saklap biljek ne deportasyon lagerda ya da başga bir güç ýok. Şonu birinji edenizde öz statusyny berki diýen. Hatta kimligini bererler. Şonu eden soň, eger başga bir azar berýän bolsa, gün prokuratura tapşyryň. Aydın men şuraya adam, ine men statusumu kesintilecek bolup, şu pasolsa, konsul ýyldym, Erdogan ýyldym, hemme hatlaryny görkedim. Şondan başlap prokuratur sizi legal adam hökmüne serder. Sizi hem legallaşdyrýan. Edin şonu. Ondan gaçyp ýörseňiz, onu siz öz-özüňiz lawuşka sokýaňyz. Özüň serdim. Miraly Garamuly. Düýüş hemişe sokup duranok kellesini ýykma çıkarıp urşa iýe we şu meňzeşler. Miraly sen efire gelde düşündirä şu zatlary. Kakmat Kydyrow gowresine degmez.
diýeni bilemok, näme düşünmedim diýen zadymy. Murat Bey, bizim üçün siz yeterli çok mähirli konuşma yapıyorsunuz. En kısa zamanda Türkmenistan'a başına geçersiniz. Onu men çözemek, onu halk çözýär. Kim Türkmenistan'ın başyna gerer? Halk çözýär. Halk hem güýçlüden güýçlüni saýlamaly. Sebäbi näçe gowy saýlap bolsa, saýlap bilse, şonça şoň durmuşy parahatly, adalatly we hakly bolar. У нас много талантливых людей, не только танцоры есть одно, но им не дают показать себя. Абсолютно верно. Многие боятся себя показать. Şey diýen şunu başlam. Näme soruňyz bolsa ýazyň häzir efir uturur men bir 5-10 minutdan vatandaşlar. Tak, aydymçylyk her owalarda çykyş edip aýlyk puluny gazanyp ýaşa diýmeli. Hawa ol bir mysal üçin aydymçylyk toýa gelende ardylar boýunça çykyş edýärler. Ýöne sen haçan öňüň çaglarynda ýa goňşyňy bir gowy aýdan adamy ol bolsa seniň ardyň boýunça, watan boýunça, ýa-da diýipdesi bolar, bizim halkymyzyň meseleleri boýunça hakykat aýdyp aýdym aýdyp biler ýa-da bir klassik janrlardan medeniýet östürýär. Seniň hem çaglaryň. Hökman, ine men çaglarymyň dogulugyny geçirende teatr ýyly zritler bar. Şu ýerge gidip artistlary alyp gelýärdim öýe. Çağlarym artistler bilen ýa sahna gurmap dogulugyny geçirýärdi. Ine şu dogulugylar olaň kellelerini üňürip galdy. Şu ýaly gyzykly zatlary berýärdim we çağlaryň ýa kellelerini açýardy. Dünýä garaşlaryny giňelýärdim. Ine şu zatlar geljekde sen çağan bilik çağaranna ýa has baý düşünjeli bolýar we has kynçylyk meselelerde ýeňip geçýär. Beýleki öwrende bol has taýar da, köp zatlary bilýär, köp bilimli. Şoň üçin ine şu ýalarda biz sarp etmeli. Ynanyň oňa köp pul gerekdir. Oňa isle gerek. Mara türkmen diýen gorkak diňe ýalwaryp gözmeli düşünjesi bar. Hawa, şunuňyz dogry. Biz hökümet işgäriniň ýanyna baranda gaýrat et, sen kömek et, gadyň bilen ýatdan çykarmaly şu zatlar. Barýan, maňa şu zatlar gerek. Bolanok. Näme esasynda bolanok? Ay bolanok görkezme bar. Görkezmän sen gyra aýyrdyň. Maňa düşündüş berjek gaýtaňa bolýar. Adyň familiýaň ýaly aýtjak bolýar. Suratyny al. Anlamakmy? Näçe wagtda kim bilen niýe bardyň? Kim bilen gürleşdiň? Erkek adam gözü şuraya ýaly, ýüzi şuraya ýaly, saçy şuraya ýaly belli. Hat ýaz, ofitsialna. Şol edaraň ýolbaşynyň adyna. Men plan wagty plan nime bardym, şo ýerde şuraya saçy şuraya ýaly, öz adyny aýtman, gizlenen adam maňa şuraya jogap berdi. Siz şu mesele seziňde maňa ofitsialna jogap berýän. Jogap berme. Ondan soň şo men diýen hatym ýaryň. Meseleňizi inni general konsullugyň ýa pasollugyň. Onuň bermez jogap. Ýöne siziň şol iýerlen hatlarymyz bar. Karşoklar bar, kwitansiýalar şol bardy, barmaly ýerine diýmek. Şu hatlar suwutnama bolýar. Sen açyk, prozrachny prosedura ýoluna barýan. Şondan hat bolup galan çynonluklar. Ananyň. Men şol bilen görüşip gelýän. Ýaman bolup galan şunu. Şonu adwokata berýänizde inni maňa prokuratura hat şonuň üstüne. Maňa Erdogana hat, Daşary işler ministrine we İçerik işler ministrine we prokuratura hat taýýarlap berýän, taýýarlap berýär. Gol çekip iýerip arkyň gedin, döwüşiňiz açyp Türkiýede. Bir saklasa şo hatlary görkezin ýa-da adwokata jaň edin. Gelne meni halas et, ine men tutdurar bir kanunçylyk diýip, ýöne men siz bilýäňiz, men özümiň statusyny almak üçin hemme legal hereketler etdim, mende günah ýok. Men ofitsialna ýüzlendim hem ýere, men hem ýere informasiýa berdim, men illegal, ýöne legal bolasym gelýär diýip. Onu seniň ýürüşlerini, seniň edýän adalyny bunyň gözüňde tutýar da gaýty başga tarapy işleýär. Ýani basyşlar edýär türkmen hökümeti. Ne şeýle etseňiz, men size aýdyn,
Pasol deport ederler, konsulluk duruşunu deport ederler, teýderlergelerde gorkarlar. Indi şolaýalar yani. Ine şuňa administratiwny göreş diýilýär. Siýasatçy bolmaň, şunu edin, men näçe edýän? Mugallimler diňe para toplaýarlar, ýokardan istiýarlarmy çok çaşma we bizim halk gorkýarlar. Polisler halky tarapyna diýip. Mugallimler para toplaýarlar, ýokary berýär. Dogry. Biz muallimiň ýanky bilim ministrliginiň gurulan ýürüýte para hor sistemasyny ýykmaly. Başga ýok. Muallimler muallimleriň üstüne işlemeli. Muallimlere doğru düşünmeli. Türkmenistan'da oraya muallimlere yer yoktur. Kovulurlar. Waleykümselam. Meýat gülüş bilýän ya WhatsApp'ta ya da Imo'dan jawap bilýän. Meň telefon nomerym videonun aşağılarynda bardyr. Şu videonun aşağına da goýarym. Men senin bilen näde gülüş bilen. Gowy düşündürüş Murad. Sag bolun. Gayrat edinde öz ene dilinizde ýazjak bolup, bunuň siz türkmenim ýa türkmenler. Ulu ýaly adamlara batyş etmek häzir mümkin näl. Menim köp ýazylýan zatlar düşünmek, türkçe ýazylýar. O günah ýok, ol adamlar 15-16 ýyllap, 10 ýyllap, 4 ýyllap türküň arasyna gelip, arasyna ýazmalar bolýarlar we gürlemek bolýarlar. Men öňüm kepini aýdamak, watandaşlar serdim. 24-nji ýylda şerketler çekilip Afganistanda galan türkmenler, Afgan türkmenler boldy, Iranda galan türkmenler, Iran türkmenleri boldy. Ýa-ni Siriýada galan, Siriýada, Irakda galan türkmenler boldy. Häzir şerketler ýapyldy. Eňerde imsim otursaňyz, sizin türkmenler bolsa, öýüňize gaýtman. Häzir Türkmenistanyň içinde paçalar geçip, pasportlar könüyor, awtomatik ýaly alsa, bizim hemmäni daşary türkmenler bolar. Doğru düşün. Pikir etmän şuňa barmadylar şular. Bular diňe şunu pikir edýärler. Diňe näme şuňa şu güne çalt ýetip bolur, hadi pikir edýär. O siziň daşyna kösenýäniňiz, 10 gün 4 saatdan işleýäniňiz, çağçyklaryňyz görmeýäniňiz, ölüp şo ýerde ýanky mazarçylykda jaýlanýaňyz, onu olar uzatdyr görnen o. Bular öz tohum bilen Frankfurtda bar, ine Münchene bar, Dubaýa bar ketdi, hemme ýere gidip bular. Gözlerinem kalkalya da onu anlaşılıyor. Maşinam sürüyor balaklı. Hem de adam etmiyor. Hani diyen adam var mı? Bunun kanunun yok ortuna, halkının yok ortuna iştirar. Sebebi biz haklarımızı korandık. Sebebi biz siyasete hoşlandık. Sebebi biz düyoş stratejiyasını ulanıyoruz. Özümüze karşı. Onçaki ve yeni diktatör alemi yok etti. Sizin canlı yayınlarınıza kantılmak istiyorum. Bu mümkün mü? Elbette mümkün. İsteyen adam bizim canlı yayınlarımıza koşulup bile. Bana Telegram'da yazın, ben sizi koşup koyarım. Problem değil. Bir tankit edecek o zaman gelmem, tapavlıyorum. Bana da başka yurtlarda işgäriniň ady, familiýasy döşünde yazılı bizde hiç yeri on ýaly zat yok. Gaty dogry aýtdyň. Ine hökümet işler, hökman bazlaşmaly. Kim ady, familiýasy. Sen publik ýere baranda, publik diýmek, ýani adamyň jemgyýet ýerine baranda, mesela şu pasolstwa, konsulstwa, şular sen güleşende birinji borjy meniň adym Aýmurat Planiýew, men konsul işgäriniň 3-nji sekretariýaty plan derejede işleýän, men siziň soraňyzy dinleýän, aýdýan diýip birinji başlamaly. Haçan da siz polis saklaryna, men serjant Müllikow, şerket gullugynyň plan etrawynyň plan ýanky işgäri, meniň jeton nomerym plan diýip jeton nomery bolmasa dinleňem. Mümkin ol ýanky dinç alan wagty köçe çykyp pul alanýandyr. Dinlemäňim. Bar ýok boldy. Jeton nomeryň ýokmy? Ýok bolşy. Men usilýenede bolsaň jeton nomerli adamyň ýanyna sen ýöne sirdici. Hani şu jeton nomerli adam? Ýok. Hemme sag bolun, öýüňize gaýdyň, ha prokuratura jaňa edýändiň. Siz ýygnak giderler. Ine Türkmenistanda bir adam
Men şunu Türkmenistanyň ministriniň kömekçisinden bildim. Türkmenistanda bir gaýyşnik bir apşagada ýanky ýaşaýardy. Summaryň ýanynda. Poliseski apşaga bardy. Milisiýanyň apşagasyna. Şo ýerde bir ýanyndaky bir başga bir gullukdaşy başga ýanky köçe düzgünni barlamakda işlemeýän ýönekli bir poliseski milisiýa. Şol ýatanlar şoň taýagyny alyp, eşigini alyp köçe çykyp adamy saklap pul gazanýan eken. Bir ýylla. Adamlar jalbada desse, ýani bir sagat çykyp durýar, puluny gazanýar, ýene gelip eşigini goýýan eken. Şoň tutanlaryna gülüp öldük. Ine şu ýaly mümkin köçe çykyp bular seni saklaýar, jetonyny görkezmän kim bilýär bular. Şoň üçin jerime kesýän adamlar ýa-da pasolstw konsultlukda işleýän adamlar jetonu bolmaly ýa-da olar birinji sözüminde size özüni tasdiklamaly. Men Murat Gurbanow konsulun 3-nji sekretary ýa konsullukda kömekçi bolup işleýän ýa-da plan bolup işleýän diýip hökman özüni prezentowat etmeli. Ine şondan soň gurulmalar başlamaly. Şonu edenine size aýtmaly. Sag bolun, men Murat Gurbanow Türkmenistanyň raýaty. Biriňize gepleşik şeýle başlamaly. Sebäbi ol hökümet işinde. Sen bazara baran ok. Bizde Türkmenistanyň hökümet işgärleri öz derejesini we öz wezipe borçluny bilen oklar. Prezidentden başlan. Milli Geňeşiň ýolbaşçysy narkoman Berdimuhamedowdan başlan. Bilen oklar. Ine şunu ýazlar, hökman şonuň ýani borç listinde ýazylgy. Şonu eden ok. Unutdur. Mümkin ýokdurum şo listde. Okanam däldirler. Başga soralar bolman soň watandaşlar onda şunun bilen biz efire oturaly. Wa aleykum assalam hemmäňize. Indiki gepleşiklere çelli sag bolun. Hemmäňize birinji bilen jansalyk, ikinji bilen azatlyk we adalatlyk arzu edýän. Sag bolun.